Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde ol arşa çıkan gecesinde, göğüne çıkan gecesinde ay diye men şu deslapı göğüne vardım diye 7 kat asman mada deslapı göğüne varsam görsem bir adam mı Hazreti Adam ha şol adamın özü oham şoňa gowr ruh getirilýär diye okuyayım. فإذا أنا بآدم وإذا هو تعرض عليه أرواح ذريته المؤمنين فيقول روح طيبة ونفس طيبة. Hazreti Adam deslapky göýüňde ruhy var. Oham şoňa bir musulman adamyň ruhyny eltýärler şoňa. Om Hazreti Adam hoş bolup bah imanly adamyň ruhy gowa adam ec'aluha fi illiyin min gowy ýerde goýun diýip o Hudaý tarapyndan aýdylýar. Ine ruh haşy jesede kabristanyna ýaty. Oham kafir adamyň ruhyny getirilýär. Peýgamberimiz aýdýar, men arşa çykanda doganym Jibril ýanymda meni gözläp durýar. Oham kafir fasyk Allah Taala'n nurundan daş ýaşan adamyň ruhyny getirdiler. Oham Hazreti Adam aýtdy, ruhun habisa, nefsun habisa, ic'aluha fi zijjin. Bir teleke adam, biderek ruh, men akidin teleke ýere diýip Hudaý Taala tarapdan habar geljek. Oham men aýtdym, ey doganym Jibril, kimşi diýdim? Onna aýtdy, hada abuka Adam. Sen atan Adam aleyhisselam şi diýip aýtdy. Oham gol ýeraga bardym, Hazreti Adam bana salam berdim. Oham rahaba bi, merhaba oğlum, hoş geldin diýip Hazreti Adam menen salam aleyk etdim diýip. Indi mundan uzak bu gurruna girmeyin. Ýöne şu sahabalarda kıyınçılıklar çekipdirler. Çon bir gün ruh gitjek asmanlara haşy. Bizim de başımızda baş ey jawan dostlar, ey imanly dogullar. Şol sahabalar kıyınçılık çekipdirler, ruhumuz hoş bolsun diýip. Innamlar ala bolupdyr. Taýki bir gün ruh gitjek, Allah'ın rahmetinden bolsun diýip ta kıyamata çeliydi. Ya meselen yeni peygamberimiz aýtdy, yeni birje urun aýdan bu urundan çykaýyn. Sümme madaytu. Aňyrak gitdim diýär şol Miraç gecesinde. Fa iza ana bi nisa'in yu'allaqna bi thadihinna wa nisa'in munakkasatin bi arjulihinna. Görsem bir tufur denanalary göwslerinden, sinelerinden qyssyk goýupdyrlar diýär. Bir tufaklarına başaşak qyssyk goýupdyrlar. Azapda şo denanalar oham men aýtdym, ey doganym Jibril bi heleyli bi zenanaly kim diýdim? Onna aýtdy, haula illati yaznina. Öz qursaklaryny kökedip zina edýän zenanalar şolar diýip aýtdy diýär. Ine şolar ruhlar şo. Ýoksa şo nejis adamlar cesetleri kabryň içinde ahim. Emma beýik Allah Taala olaň ruhyny suret edip Resulullah jany köketdir taýinki ummatyna eşitdirsin diýip. Bigat hoş geçiripdirler ýoksa şolar. Ne kadar laqyllaşypdyrlar. Göwslerinden qysdyrlyp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözüm menen gördüm diýip mübarek agdyndan çykyp aýdan kefişi. Şo denanalar ýoksa ne kadar hoş geçirin, ne kadar gülşendirler. Şaýat aglamadyk bolsalar. Emma ruhlaryny surata çekipdirler. Göwslerinden, sinelerinden qysdyrlyp otyapdy diýildi. Azapda yagjucuna ilallah Resulullah aýtdy, kulugum men eşdim şu heleyle ay Allah diýip gygryşyp otydylar diýip. Hoş geçirdiler. Emma ruhlary azapda, Hudaý saklasyn. Sahabalar sabr edipdirler. Taýinki ölümüzden soňramda, ruhumuz çykamyzdan soňramda ruhumuz hoş bolsun diýip. Ey jawan dostlar, ey imanly dogullar, ey hac dädeler, ey mümin musulman dogullar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin duasynyň birişi. Allahümme inni es'aluke berdel ayş ba'del mevt. Tamam ettik bir duada. Hudaýa Hudawanda, dogan manasy şu. Hudaýa senden dileyen men ölümden soňram hoş ýaşaýyn. Ey Resulullah'ın duasy şu. Senet bilen sabit bolan görürüm şu. Bil ölmekep hoş ýaşaýyn diýse Resulullah'ın duasy. Allahümme inni es'aluke berdel ayş ba'del mevt. Hudaýa ölümden soňram hoş ýaşaýyn, senden şon dileýän diýmişdi.
Yani ruhum hoş yerde bolsun. Peygamberliň baran ýerine bolsun diýenmişdi. Bu barada wagt al men gürrüňden çykmaly boljak. Hulata sahabalar Hazreti Ammar, Hazreti Yasir, Hazreti Siddiq, Hazreti Sümeyye kan sahabalar geçti. Qiyinçilykda, azapda, urully, ýenjile ölümden soňra ruhumuz hoş ýaşasyn diýip. Bizden şimdi dersdir. Bir ulukon bir hadise bolupdyr Mekke-i Mukerreme'de. O da haçan 15 nefer sahabala Habeşa'ya gitti. Başka sahabalar häzir qaldy. Bir ajib hadise bolupdyr. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mukerreme'de qaldy. Bu ol sahabalan gidenine de bir kayda geçipdir. Ohan Peygamberimiz gözümüzün nuri, başımızın taci Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem Ka'ban yana barıptır bir gün. Kan kafirler ulukan adamlarda oturanmış. Ohan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem katı ses bilen, açık ses bilen, mübarek öz sesi bilen Kur'an-ı Kerim okumadırdır. Hayti sura? Suri ve necmi iza hava. 27-nji parada inşallah baraňyzda gözlersiňiz keyif edip beýik Allah'ın kelamyny açyp Resulullah janyň okuyan ýerler şaý diýersiňiz. Suri ve necmi. Oham şon okuýmaga durupdyr. Ahirrak ayalaryny. Oham kafirler eşitipdirler. Görse heýwiri täsirli. Kafirler aýdypdyrlar: "La tasma'u li hadal Qur'an walghaw fihi la'allakum taglibun." Birimiz bilen gurrunga diýelim. Hay, sen de biriň gurrunga diň. Biriň gurrunga diň diýipdir. Näme diýip? Qur'any eşitmäň diýipdir. Ve kılık çalıptırlar, biriň gurrunga eşitdirler, gülüşipdirler. Resulullah janyna onu innemäňdir. Okuýberipdir, açyk sesi bilen. Okuýberipdir. Mübarek sesi de Ka'baňda öwrüne aýlanyp duran. Oham kafirler eşitivertir. Lemma qara'al kelamul ilahi azanahum tafanaw amma fihi. Kulak asın. Biz Allah'ın kelami bilen kulaklarından dark etip geçiye hemmeti yalından birbiriyle gurruna diyediler. Gurrundan kalıp yeke kulak asıp oturtturlar. Lemma qara'al kelamul ilahi azanahum tafanaw amma fihi. Etip duran gurrunların yadından çıkarttırlar. Bir ulukon hadise kulak asın. Ulukon bir gen bir bolon urrun. Bu kulliyatlaryny çykartdylar, näme urrun açyp durarlar. Aňta bolup gatdyr. Kulak asybertdirler. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve Necmi suran ahirki ayalaryna yetipdir. Ve enne ila rabbikal muntaha ve ennehu huve adhaka ve ebka وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى إنها وأن إلى ربك المنتهى هم بسقل أغاسوتي له آخر آيان معنى الله رشي وأن إلى ربك المنتهى هم أغذن برجق يرن بيك الله در وأنه هو أضحك وأبكى خدايدر قلدر يانر وآغد يانر وأنه هو أمات وأحيا بيك الله در ديرلت يانر وألدر يانر وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى بيك الله در هلي يرككلر يردان برسودان يردان وأن عليه النشأة الأخرى خداي در قيامة آدم لر ترجع وأنه هو أغنى وأقنى خداي در إنسان لر أمتان دب مال ملك بريان وأنه هو رب الشعرى خداي در يلدرق ديان ولقان يلددن إيثي شآية لر أقيب سورة آخر نيتب Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem secdeye gidipdir. Müslümanlığı da secdeye gidipdir.
Kafirler näme? Fema temalaku en yahiru lillahi sacidin. Kafirler özlerini saklap bilmem tecdaga şiňdipdir. Fema temalaku en yahiru lillahi sacidin. Özlerini saklap bilmem şodursuna tecdaga şiňdipdir. Bütün tarihte sebep bolupdyr. Ömrünü botperest Ebu Cehil yana adamlardan fema temalaku en yahiru lillahi sacidin. Beyik Allah'a şin hem secde etmeye yıkılıptırlar. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ellerini kaldırıptır. Sahabalar da kaldırıptır, kafirler de kaldırıptır. Oham başka şu vakıede, şu hadisede yok kafirler, sonra gelip kafirleri ayıp etiptirler. Hey siz näme secde etdiňiz diýip. Bul utanyp näme etjegini bilmän. Girdik imana diýmeli da. Emma jedillikleri, bahylçylyklary, hasadatlary, içi garalyklary, görýümçilikleri ejada bermendir. Ola aýdypdyrlar. Bize ýaňşy Resulullah botlary öwdi. Botlary öwgenseň biz de secde etdik, ýa-da secde etjekkä rakim diýip ýene imandan daşa düşüpdirler. İnşallah qalan gürrünleri beyik Allah kükrediğinden inni keyifte hıtmasına da yetirir inşallah. Bir alham 3 kulu valla Suriye Felak ve Nas hoş okuyor inşallah.